Täzeliklerden habersız kalma, bir de ağda ol. Täzeliklerden habersız kalma, bir de ağda ol. Hemejäňize salam, men Altyn. Habersız kalma gepleşigimiziň 178-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, bu bölümde halipalardan betçe täzelik we MPO şahajanan kliplerden, YouTube'dan ayda otursam täzelikleriň hemmesem betçe. Ona näme dostlar, size like düğmejine basın, menem täzeliklere başlayan. Kliplere başlayat. Elbette Söhbet Jumayev bilen. Söhbet Jumayev eýýän bir aýdan bäri täzelik hödürlänok diýerdik. Ine de size betçe klip Söhbet Jumayev'dan kakasynyň yekejesi. Ýakynda ýene bir klibiniň syomkasy başlaýarmyş. Jeytunuryň aýdyşyna görä. Indiki täzelik Aýda özüň bilen Begojandan şeýdäde aýdyma gowy bolupdyr ýöne klibinde azyjyk kemçilik bar diýmesen galan hemme zat gowy. Akıl sağsalar dinlemedim, genlemedim, senemedim şeyde. Eşim yapsalar dinlemedi, evlenmedi. Sen yekeci gıdık şeydeydi. Arada Rowşan Aman täzece klip hödürläpdir. Aýdymy gowy ýöne klibin käbir ýerlerinde kemçilik bar. Barını alla giden. Aramyzda Ali Aliýewiň muştoklary barmy? Ýürüýte siz üçin Ali Aliýewden bir näçe jany sesi aýdym. Aşığa gider ömür oldum, yana yana kül oldum. Sayraya bilen deyip bakan, hanım ol gözlüm bana. O saat olsun, tan toyna tan toyna. Eldar Ahmedowyň muştoklary üçin bir näçe gowy täzelik. Bilmedim nemişin haladım seni, bilmedim nemişin sayladım seni. Gece gündüzünü oylayan seni, tutsadım ellerimden, belki bugün gelse ya. Indi gelýär Halk Aýdym Time, Çariyeli Atabalyýew, Aýnam. Hem eğlenme gitken iyilin ay. Hem eğlenme gitken iyilin ay. İyiline vayalını gözüm kalır bollum ay. Yine bir Halk Aýdym, Suray Sapar geldi we Näzliňiň. Ağzy püppeleri gaýma, bunu sor bana ýarlar. Eniki täzelik betçe täzelik halipalaryň aýdyşygy Kerim Gurbanalyýew, Hajiýat Mamedow we Atabay Çarowlywň ogly. MPO şahajagyna Nazir Habibow bilen başlaýar. Nazir Habibow dinleýijilerine eýýämden täzelikleri hödürläp başlady. Berekella. Halkı sever, şöhret sever, halkım yar sever. Evin vatan buysun yar sever. Dostlar, ýadyňyzda bolsa Mekan MB Instagram sahypasyna sallanan sün aýdymyna video hödürläpdir. Ana şol aýdym platformalarda paýlaşylandyr. Maro täzece aýdym hödürläpdir. Hudylay. Behudy lay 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 lay. Ocağımda uklay lay ay ay ay. Hemra Recep'den täzece aýdym duýgum bar. Seretdim gözüňe giňe
täzelik ýakyny Farhat Oraýsyň ýaştoýy boldy. Ana şo ýaştoýy şu hepdäniň 4-nji güni media temada paýlaşylar. Häzirlikçe 1 minutluk gysgaça göreliň. YouTube täzeliklerine online gepleşigime başlayas. Dostlar ýakyny online gepleşigimiz boldy. Azat Oramadow bilen şu ýerde geçip görüp bilersiňiz. Azat Oramadow toy edende tany mal bagçylaryň hiç biri barmady diýipdi. Gowda da aýtyp bersek şu gydyna. Meýetime bolup, ya men olaýyn ya, oğlanlaryň biri bolsun tapady ýok. Size plan wagtda söz berip etmedikmi? Ýok, o arada däl. Türkmen ady ar namusly diýmek bir zatda. Sizem gözlemelänni. Amaçbaly sözünden däň Jogapkärçilik gatýyrt. sözünde dur, erkek bol. Näme amaçbaly erkekler? Atlandyr oturmaýyn. Bizňäş Yine bir betinden täzelik Amerikadaky Muhammed öýden kerwen maşina göçüpdir. Muhammed gyzykly kontentler hödürleýär. Şu ýerden geçip görüp bilersiňiz. Nädip öýde ekonom edip biler. Nerede ýaşajak ýerini tap biler mesela. Bahasy $560 bir aýna. Berdi. Eýesi kawat gelýär, kawat bolýany. YouTube'da yine bir täzelik hip-hop söýjüleri Hasan Begener awdydaý shorts video hödürläpdir. Ýakyny täzelik boljagy meňzeýär. Yüzler tamam koyver, barba köpüler yüzler, şağa öğrer sözler, sıra köpüre körler, yanar yanar bağlar. Inni gelýär iň gowaran şaýrjyklarymyzyň biri, könüleri ýatlar şaýrjygymyzda Döwran Saparow Ağlama Lälem. Hoşlaşmaga sen ýanyňa baramda Gözleriňde düwme ýaşlar görünni Boýnumdan uzaklap ağlap durunda Yüregim gyýylýar ağlama lälem Boýnumdan uzaklap ağlap durunda Yüregim gyýylýar ağlama lälem Yine bir könüleri ýatlaly Halipa Nur Muhammed Meredow Cennedim. Barımlamın balık boştum boşluymu, öp yarıma derin sevgi yaşlığı, yapma neredir milelem yaşlığım. Seninki cennedim, cennedim, oh cennedim. Seninki cennedim, cennedim, oh cennedim. Inni gelýär tesirleri okumaly şaýrjygymyzda. Ilkinji tesir ýazyp baýrak gazanan dostumuz Murat Şallakow. Bir men bize Instagram sahypamyzdan ýazyp bilersiňiz. Inniki tesirimiz türkmen tamam media tama işiňizde üstünlük köpden bäri görýän bet täzelikleri çykarýaňyz köp sag bolun. Inniki tesirimiz Türk Mariski, kofe dastavka edip bolunok mu sana altın edilişi bolýar da inniki bölümde kofeýaň garaşýan onu. Neden dastavka etmeli olamaydı? Instagram'a yazarsın. Adresini bilemi o haberinin. Ben ofise adresi Yine bir tesirimiz Gazak Gazakov. Salam altın işinde üstünlük ören gowalyp barýaňyz sizin gepleşiklerinizi uly höwes bilen dinleýär. Köp minnetdar. Inniki tesirimiz Muhammed Öwezow. Like zat basın gorkmaň barmaňyzy diýişemez adamlar siz üçin iş etýär. Muhammed gatty dogry aýdypdyr. Sizin her bir like'yňyz bizi işlemegimizde hasam höweslendirýär. Inni gelýär soňky tesirimize. Gözel Bahadurowa. Öňe diňe size üstünlük daşar ýurtda ýören talipler siz arkaly täzeliklerden habarlary bolýarlar. İşiňizde üstünlük köp sag bolun. Menem şolaryň biri daşar ýurtda bolup size hemme zatdan habardar etýän.
Dostlar, Azat Oramadov bilen gepleşi görmedikleri bar bolsa hökman görün. Sebäp ýakyny täze gepleşikler çykar. Şeýlelik bilen bölümmizin ahirine gelýär. Onda näme dostlar? Iň esas zat özüňize gowja seredin. Indiki bölümde görüşýänçä hoş, sag bolun. Sag bolun. Näme towaýy? Emme daha ýykyp ýumrup gitdi. Kim ýazýar şunu? 5-nji oğlumuz var İkilikçi. Şahacığından ve YouTube şahacığından hem Klevi kakasının kakası. Yakacağız. Şu zeytinleri özüne aytacak ola olin. Yine bir tane Klevi'nin sömkasını başlayamış. Zeytinlerin aydışına göre. Bilgen koşu atıyor özü. Kakasının yakacağız. Altın dünya yok şunu. Hemçi ecesinin yakacağız var bununla. Kakasının yakacağız vardır. Öňdäkin, ortadakin iyide oýdum şu wagt, mähriban müşteklerim. Takside aldım. Bolle gitti kellem var. Davlenýam var şu an. Şunça aýlap, aýdymçylan, aýdymlaryň ýekece berem altynım diýip aýdym çykaranok da bilýän. Kod, durum kellemdi kodlaýan Atabay. İzin birinci kerime öňkü söýlen hadi soň Atabay. Şeýdi kodlaýan. Hacı Mehmedov we Atabay Çaroğluýowyň ogly. Halipa Atabay Çaroğlu. Diýdimi? Halipa diýmedi. Diýdim. Ýene demje deden öňe. Öňkin iptal eden. İptal alıp berem o. Yo, iptal bolsun şu alıp bermek hem iptal bolsun bol dinläp gör. Yok Ben diye. dinledim. Senin aydan mı attın dinledin? Böyle gerçekten dinle. Sonra iki olya şu. 2 kofe. Evet, sonra olam iptal olya. Yesli Aydan olsam. Aydan olsa iptal oldu. Tamam. Atabay Çaroğluýowyň ogly. Halipa Atabay Çaroğlu. Diýdimi? Atabay Çaroğluýowyň ogly. Aýlygym size geçireýin. Men komple jedel edip bolletdi ýani adatdan artık aýagymda ıskyny almady. Buna aýtmasak bolno. Olmazlarımızın olmazı Farhat Öraýew tabii ki de yani siz bölümümüz olmaz. Farhat Öraýew ýaş toý boldy. Ýene bir täzelik Türk Marişka we Ýene bir tesirimiz. Enniki tesirimiz Türkmen Mariski. Kofet Türk. Dur. Enniki tesir. Başladım ha, gül başladım böyle. Görmedikler yine görünürüm diýip.